Aý goňşy diýipdir biri, gelnejeň hiç ýerde işlänogam, menem pul beremok, öýde dikin-çatyn hem edenok, ol hepdede bir gün gidip bir iki sary paket dolduryp gelýär, men-ä bir hili gümana gidýän-eý şundan diýipdir. Maşynyň bar bir gün giden gün ony yzarlarlar diýipdir. Bor goňşy, giden wagty habarlaşaý diýip üç-dört günden soň goňşy gitdi gelnejeň-ä diýse ýörbe-ýör bolup yzyna düşüpdirler. Baryp bir howla giripdir ol ýaňky ýaşuly. Goňşy sen girde diýipdir, maňa görä ekabyrrak saçyndan tutup süýräp äkel gabat gelen ýerine depde diýipdir. Maşyna salaňsoň meň özüm jogap berýän diýip. Ýaňky goňşusam gidip bir 20 minutdan howludan bir gelin süýräp gelip maşyna salyp sakla goňşy diýipdir-de. Ýaňkam saçyndan tutyp şeýdip öwrüpdir, ol özüniňki däl diýýä-dä. Eý, goňşy bu meň meňki däl-ä how diýipdir-de. Saklam ol meňkä, seňkini iline aljak diýýä.